Yüpek ýoly halkara rallisine gatnaşýarlaryň sanawyna türkmen türgürleriniň bolmagy ýurdumyzda awtomobil sportunyň halkara giňişligine barha batyrgy aralaşýanynyň nowatdaky subutnamasydyr. Munyň özi awtomobil sportunyň ösürilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilmeginiň oňy netijesidir. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ýokary netijeli sportuň ösürilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şunu gahrman arkadamyzyň başyny başlan asylly ýörelgileriniň arkadaly gahrman serdarynyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde sportuň ähli görnüşleri, şol sanly awtomobil sportu ösüşiň täze derejesine çykdy. Jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýörelgilerini puhtalandyrmak, sportuň dürli görnüşlerini, şol sanyna milli awtomobil sportuny ösdürmek, hormat prezidentimiziň ýol başlygyna durmuşa geçirilen döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birini urly. Şunu ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýanyň we ýokary netije sportuň işen häsiýeti eýe bolmagy bilen baglanyşly meseleler hemişelik üns merkezinde saklanýar. Avtomobil sportu boýunça Türkmenistanyň milli ýygyny toporunyň Yüpek ýoly 2024 halkara ýarşyna üstünlikli çykyşydan milli toporuň ikinji orny eýläp, ýarşyň kümüş medalyna munasip bolanlygy. Beýlekir toporuň bolsa 3-nji orna düşüp halkara ýarşyň 1-nji medalyny eýlänini gowandyrjydyr. Munyň öz ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýany we sportuň dürli görnüşlerini ösdürmek, dürli ugurlar boýunça ustad türgürler taýýarlamak, şol wagtyň özüne sagdyn durmuş ýörelgilerini puhtalandyrmak meselelerine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Sportuň ähli görnüşlerini, şol sanly awtomobil sportuny ösdürmek boýunça döredilýän şertler bugra höwesek ýaşlaryň sanynyň artmagyny şertlendirýär. Şunun bilen baglykda türkmen türgürler dünýäniň dürli ýurtlaryna geçirilýän halkara ýarşlaryna işen gatnaşyp baýrakly orlara munasip bolýarlar. Munyň öz türkmen sportunyň ösüşiň täze derejesine çykýanynyň nowatdaky subutnamasydyr. Halkara ýarşlaryna üstün çykan türgürler sport älemine beýik ýeňişler gazanmak ugruna döwlet derejesine alada edilýäni üçin hormatly prezidentimize hem-de gahrman arkadamyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler.